Salam, hormatly vatandaşlar. Men dewlet lideri Marat Gurbanow. Men size gyssaly habar berjek bolýan we gyssaly ýüzleniş etjek bolýan. Birinji bilen, Türkmenistanyň bize habarlar günne gelýär. Dürli habarlar. Şu habarlaryň ýanky gelýän habarlaryň her sagatdaky habarlary bizi gaty hoplandyrýar. Ne habar Berdimuhammedow komada ýanky agyr ýagdaýda ýatyr. Ine şu habarlaryň netijesinde Türkmenistanyň häzir hiç ýeri döwlet dolandyrşy ýok. Berdimuhammedow bir wagty hem ýerine ýetirjik hökümetiň ýolbaşçysy we Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň hem ýolbaşçysy boldy. Ine şol iki sany ýolbaşçylyk derejelerini saklap, bul agyr ýagdaýa girip, döwlet dolandyrşyndan gitdi. Men näçe size ýüzlenýän. Häzirki taryhy wakada biz türkmen halky, biz Türkmenistanyň hökümeti şol bolup geçen zatlary siredip netije çykarmaly. Ine men Türkmenistan Ministrleri Kabinetiniň başlygynyň orunmasary howpsuzlyk, harby we hukuk işleri boýunça Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Çarmurat Amanow ýüzlenýär. Siz Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary. Siz bir zada düşünmeli. Berdimuhammedow koma düşen bolsa, inni ol komadan çykynça, ýene-de öz işlerini başlaýynça 3-3,5 ay gerek. Diýmek 3-3,5 ay Türkmenistan dolandyrşyk bolmaz. Türkmenistan gaty uly çuňmur ýagdaýda, krizisde. Onu çykarmak üçin bir sag bedenli bir adam giýje uny işläp, onuň ýanyna uly toparlar bolmaly. Sebebi bir topar syýasy, ykdysady we sosial sorunlar we problemalar ýatyr. Siz muny gizläp halkdan saklap, Türkmen döwletini hiç ýolbaşçyda goýup, wagtlaýynça bir kabinet ministriniň orunmasary hiç sad etmän diňe prezidentiň görkezine garaşyp oturan ýagdaýyna goýsaňyz, bizim Türkmen halkymyz turup size gaşyryp görkezler. Şu gan döküşmezlik bolmaz ýaly we şul adam komaya giren soň, komadan çykmak üçin çıkan soň wagt gerek 3-3,5 ay. Ol bedeni boýunça öz ýerine ýetirji ýolbaşçylyk işlerini edibilmek. Ine şonuň üçin ýolbaş Amanow, siz hemme zatlar gözüňizde tutup bizim halkymyza ýol bermeli, Türkmenistanyna saýlawlar geçmeli we täze meclis we täze prezident wezipesine adam saýlanmaly. Şonuň üçin häzir Türkmenistan diktator rejiminden demokratik rejime şul bir näçe güne geç gidýär. Egerde siz hop ýagdaýynda şul demokratik ýolda dursaňyz, onda siz jenaýatçy bolýaňyz. Ine men size ofitsialna ýüzlenýän ýoldaş Amanow. Men prezidentiň goraýyş gullugyna ýüzlenýän. Siz Türkmenistanyň prezidentini Berdimuhammedowy tutsok üstünde saklamaly. Şu tutsok üstünde saklap, siz Berdimuhammedowy täze geljek döwleti ýolbaşçylaryna tapşyrmaly. Onuň ykbaly kanun ezatyna, konstitusiýaň ezatyna eden jenaýatlaryna göre bolar. Ol soňky diňe 28 martdan 14 aprele çelli bir näçe Türkmenistanyň konstitusiýasynyň maddalaryny bozdy. Ol jenaýatçy adam. Bu adam diktator ýoluna geçip özüni el ýetirmezlik ýagdaýda kanunyň daşary saklady. Şonuň üçin muny tutsak etmeli. Ine men MHM ministriniň ýolbaşçysy Annaýewa ýüzlenýän. Men generalny prokuror Attaýewa ýüzlenýän. İçeri işler ministrine Çaklıyewa ýüzlenýän. Vatan üçin kasam içen ofisiýerlara ýüzlenýän. Siz MHM işgär bolun, siz polis işgär bolun, tapagy ýok. Siz Türkmenistanyňky her wagt kanuny bozup duran Türkmenistanyň prezidentiniň ýegenlerini tutsak etmeli.
siz Türkmenistan'ın prezidentinin gyz doganlaryny tutsak etmeli. Olar bir näçe ýyldan bäri kanun bozup gelýärler. Häzir Türkmenistandan bu adamlar kaçmak bilen bar. Hemme serketler yapıp şulary tutsagy berip teýärde gelecek wagtlaýynça hökümetin eline geçirmeli. Men ofisiýerlere ýülenýär. Siz harby gullygy bolun, prokuratura bolun, siz MHM gullygy bolun, siz polis gullygy bolun, tapagy ýok. Egerde sizin ministriniz ya ýolbaşçyňyz kanun esasında şul edilen bir kanun hereketleri şol hereket eden adamlar tutup tutsak etmese siz edin şunu. Son bil şul ministrler egerde kanuna karşı ya dymyk otursa ya hereket etmeýän ýagdaýynda biz olary jinaýata çağırmaly boluruz. Türkmenistan demokratik ýoluna ılgap barýar. Men öňüme aýdyp gelýän Türkmenistan'ın halkı o yönlü. Türkmenistan'ın prezidenti komadan çıksın, çıkmasın, Banisadan çıkmasın, eyyem mesele çözüldü. Eyyem Türkmen halkının kellesine dine demokrasiya, azatlık ve adaletlik. Onu fiziki taýdan etmeli bir näçe gün galdy. Şonuň üçin biderek bolmajak we bialaç ýagdaýda durup halkyň garşysyna gitmäňde halkyň tarapyna geçin. Men MHM işgärleriniň bir toparyna halkyň tarapyna we kanun tarapyna geçýän adamlara minnetdarlyk bildiresim gelýär. Sizin aranızda spesialistler, ýokary bilimli, ýokary hilli adamlar bar. Men polis işgärlerini ýüzlenýän. Sizin köpüňiz din halk tarapyny tutup her wagt halkyň arasyna gelýär. Inni beýleki galan adamlar da ýüzlenýän polis işgärleriniň işini işleyen adamlar. Halk häzir galar. Gaty çalk wagtynda. Mümkin bir näçe sagatdan halkyň arkasyny tutun. Kim MHM işgärleri kanun bolýan bolsa, saklan tutsa edin. Egerde ýegenlerini bir ýerde tutsaňyz edip saklan. Siz wagtlaýyn hökümete tapşyryň. Egerde hökümetin Hukukçuluk Geňeşiniň ýolbaşçysy Amanow kanuny bozýan bolsa tutsak edilmeli. Egerde MHM ýolbaşçysy Annaýew kanuny bozýan bolsa tutsak edilmeli. Egerde İçeri işler ministriniň ýolbaşçysy Çakyýew kanuny bozýan bolsa tutsak edilmeli. Egerde generalny prokuror Attaýew kanuny bozýan bolsa tutsak edilmeli. Ine ofisiýerler siz Türkmenistan döwletine hyzmat etmeli we Türkmen halkyna hyzmat etmeli adamlar. Siz kasam içdiniz. Häzir Türkmen halkynyň ykbaly, bütün Türkmenistan döwletiniň ykbaly sizin elinizde. Bir näçe sagatlardan halkymyz galar. Ine oňa çelli aljyraman kanunlary saklap, halk eger galsa arar bermän, öz işini ýerine ýetirmäne mümkinçilik görürüm. Men ýene bir gezek bilýän size kanun ve adaletlik iň ýokardy derejede bolmaly. Sizin aranızda köp adamma öň düşünmeýän, rejimi gollap gelýän, häzirki günde bizim barymyz hemme zatlary ýadymyzdan çykaryp, dine halkymyzy gollap, dine demokratiýa urukdurmaly. Berdimuhammedow tutsak edilmeli. Berdimuhammedowyň maşgalasy Serdar we Berdimuhammedowyň gyz oğlany tutsak edilmeli. Berdimuhammedowyň ýegenleri tutsak edilmeli. Berdimuhammedowyň hemme emlakleri tutsakda saklanmaly. Wagtlaýyn hökümet ony wagtlaýyn hökümete geçip wagtlaýyn hökümet ony çözer. Näme etmeli? Hormatly adamlar, hormatly ofisiýerler, harby gullygy, içeri işler ministri gullygy, MHM gullygynyň ofisiýerleri, Gen prokuraturaň işgärleri, men size bilýän. Häzir Türkmenistanyň ykbaly size bagly. Ýa-da şul edil gyzga wagtda bu tororda hemmemiz bahtly ýaşap, demokratik ýolda arkyny ýaşap, Türkmenistan öz girjegini kezdikler ýa-da şul gan ýokuşukly ýöne bir näçe gün elde 20-30 gün içinde ýöne geçer. Ine şo ýerde men sizi jinaýat etmek ýolunyň öňünden aýrar ýaly sergilenýär. Beýik Türkmen halky. Bizde bizim öňümizde ýollar açylyp başlady. Demokratiýa ýollar açylyp başlady. Men öňümde diýýärdim,
Bizim öňümizde Dine Berdimuhammedow tu bizim ýolumuz bar. Bizim bagtly ýolumuzy saklap duran we bizi genotsidä, diktatura alyp gidýän Dine Berdimuhammedow. Inni Allah'ın tarapyndan ol durduruldy. Inni biz şu pursatdan peýdalanyp hemme zady elimize alyp halk öz hökümeti eline alyp täze demokratik ýoluna geçirmeli. Inni Jadan we Hramow boýunça men hemme gulluklara ýülenýän şol kezzap Jadan we Hramow tutsak etmeli. Türkmenistanyň çäginden çykmaz ýaly görün ýerimizde tutsak edip şolary wagtlaryň hökümete bermeli. Hormatly hukuk gorayan gurumlaryň işgärleri. Biz size inanýar, biz size dayanýar we siz halk bilen bile demokratik ýoluna gidersiňiz diýip pikir edýär. Bu bizim haýyşlarymyz we sizin halka etjek kömegiňiz birinji gezek dünýäde däldir. Köp döwletlerde şol bolup geçdi. Siz hem öz haklaryňyzy, öz kanuny syýrýanyňyzy görkezip şu meseleleri professional ýagdaýda çözmeňizi haýyş edýär. Şunun bilen men kiçik efirimi tutarýan. Şu ýülenmiş bir ofitsial tarapyndan size ýülenýär, opozisiýa tarapyndan biz size inanýar we şu ýagdaýda türkmen halky barymyz bir bolup şu diktatura 30 ýyldan gelýän türkmen halkyny erip gelýän diktatura garşy görüşimizi tamamlap diýip pikir edýär. Sağ olun.